بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Müslüman doganlar bugünkü dersimizde gözdegmegi barada ve gözdegmeginden nahili goranmalydyk barada Kur'an ve sünnetten delilleri bilen bellap geçeriz. Gözdegmegi Müslüman doganlar hakikattir ve Allah Teala'nın izni bilen, ruhsatı bilen täsir edýändir. Gözdegmeginin hakikattygyny Kur'an ve sünnet ve duygularımız hem näme tasdik edýär. Allah Teala Kuran-Kerimde Kalem suresi, Kuran-Kerim'in 68. suresi 51. ayetinde şöyle diyor. وَإِنْ يَكَادُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ Olur, inkar edenler, kafirler, zikri Kur'an'ı eşitenlerine seni gözleri bilen yıkayacak, iyayacak bolýarlar. Olur sana, ol bir mecnun dälidir diýärler. Bu ayetin tefsirini açıklamasına Müslüman olanlar, alimler seni gözleri bilen yıkayacak, iyayacak bolýarlar diýen yerini olur sana gözlegirecek bolýarlar diýip düşündürýärler, açıklaýarlar. Misal üçin Hafız İbn Kesir Allah ona rahmet etsin öz tefsir kitabına Kur'an'ın düşünürüşü olan açıklaması olan tefsir kitabına yankı okan ayetimizin tefsirine şöyle diýär. وفي هذه الآية دليل على أن العين إصابتها وتأثيرها حق بأمر الله عز وجل. Bu ayet Allah Teala'nın ruhsatı bilen göz değmeginin haklığına, tesirinin bardığına delildir diye. Ve sünnete serersek Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine, hadislerine hem göz değmeginin haklığını ve tesirinin bardığını, yaramaz tesirinin badığını Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerine bize haber veriyor. An İbn Abbas radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el-ayn hak. Ravahu Muslim. Sahih Muslim'da İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el-ayn hak. Göz değmegi haktır, göz değmegi hakikattır diyar. Ve yine de Ebu Nuaym hilyesinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle diyen hadisini rivayet ediyor. Peygamberimiz aytti: "El-aynu tudkhilur raculal qabra vel cemalal qidra." Göz değmegi insanı kabra, dünyani qazana salar diyar. Yani göz değmegi şöyle bir tesirli, bir kişinin gözü başka birine değer, şonun neticesinde hassa olar ve öler ve akidip onnama kabra gömürler. Ve hatta dünya gözdeger şol sebeple hassalanar ve nama ölmesin deyip onnama derler, daman çalarlar, pişirip etini yerler, gazına girer deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Yani gözdegmek insanı kabra, dünyanı gazına salar deydi. Demek namaken Müslüman doğanlar gözdegmek hakaken gözdegmenin neticesinde insan ölümün bilyer. Hassa hem bolup bilyer ve şu derecede nama insana tesir var. Gözdegmeginden näde goranmaly Müslüman doganlar? Ümmetine gözdegmeginin hakkyny habar beren Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bundan nahile goranmalygyny hem aýtman goýmady. We bundan halas bolmak üçin özümiz nahile gözlerinden goranmalygyny bize aýtman goýmady, öwretman goýmady, bize öwretdi. Gözden dillen goranmak üçin näme etmeligini, näme dogalar okumalygyny, haýsy süreler okumalygyny Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize öwretdi. Şol nasihatlardan biri Müslüman doganlar Ayşe enemiz tarafından haber berilýär. İbn Majah Hakim hadis kitaplarına geçýär. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: "İstaizu billahi taala minel ayn fe innel ayne hak." Gözdegmeginden Allah'a sığının çünkü gözdegmek hakikattir. Birinci nasihaty näme bolup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadiste gözdegmeginden Allah Teala'ga sığının. Müslüman adam hemişe darlıkta ve giýinlikde her ýagdaýda darda bolsun, giýinde bolsun, rahat ýagdaýda bolsun, bir kyn ýagdaýda da bar bolsun, başyna bir näme iş düşsün, başyna nähile kynçylyk gelsin, hassa bolsun,
Ya olmasa bir gariplik bolsun. Ya şuňa meňdeş başyna näme gelsen musulman adam her ýagdaýda her işinde bir Allah Teala'ga sığınmaly, bir Allah Teala'dan pena soramaly, bir Allah Teala'ga näme doga dilek edip gezmeli. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde gözden dillen goranmak üçin näme diýdi? İstaizu billahi Teala minel ayn fe innel ayn hak. Gözlemegden Allah Teala'ga sığının, Allah Teala'dan gorag dilen, çünkü gözlemek hakikattir diýdi. Demek musulmanlar onlar gözden dillen goranjak bolsak, birinji bilen näme etmeleken Allah Teala'ga sığınmaly, Allah Teala'ga doga dilek etmeli. Ey Rabbim, ey bar Hudaýa, ey Allah Teala, meni näme gözden dillen bela wetirden, meni we çağamy, malymy, mülkümi näme gözden dillen, yaman adamlaryň gözünden, hasatçylaryň näme hasadynyň gözden dillen biz gora, özüň bize näme pena, özüň bize pena ber, özüň bize näme şu zatlardan amanet diýip näme Allah Teala'ga sığınıp gezmeleken. وإن عائشة مذن خبر برلي عن عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرني أن أسترقي من العين رواه مسلم. Sahih Müslim'de geçiyor. Ayşe enemiz aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye göz zegmeginden diye rukiye doga dilek etmegimi bana diye buyurur deyip aydiya. Yani Peygamberimiz Ayşe radıyallahu anha enemizden emane uğradiyanaken göz zegmeginden rukiye etdiyanaken. Rukiye näme? Kur'an ve sünnette geçen doga dilekleri okap Allah Teala'dan dilek etmek, Allah'a sığınmak. O demek nämeken? Gözden dillen goranjak bolsak Allah Teala'ga yalvarmaly, Allah Teala'ga sığınmaly. Ve bundan başka da doga dilek yürüte uğradylan doga dilekler bar. Hadis kitaplarına doga dilekler barada gelen kitaplarda bar. Gözden dillen goranmak üçin we çağalamyz gözden dillen goranmak üçin yürüte okulmaly doga dilekler bar. Şolardan biri an İbn Abbas radıyallahu anhu qal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين يقول أعوذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ويقول هكذا كان إبراهيم عليه السلام يعوذ إسحاق وإسماعيل عليهم السلام أخرجه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وابن عباس رواية إدليا بحديث وترمذي حديث كتاب النقلية ترمذي رحمه الله كتاب النقلية وترمذي رحمه الله بحديثة حسن صحيح ديب أيديا. شون ابن عباس أيديا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Hasan ve Hüseyin için Allah Teala doga dilek edip şeyle diyerdi diye. U'izukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lamme. Sizi şeytanın ve mörmöceklerin şerrinden gözden dillen Allah Teala'nın pek sözlerine sığınıryarın deyip näme Hasan ve Hüseyin'e aktıklarına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey deyip dilek edenliğini sahabe bize haber veriyor. Ve izinden Peygamberimiz şeyle diyerdi diye. Ve İbrahim Peygamber hem oğulları İsmail ve İshak'a şey deyip Allah'a sığınırıp doga dilek ederdi diye. Demek şu doga dilek ta Peygamberlerin atası olan näme İbrahim aleyhisselam'dan gelen doga dilek eken. Şolar hem näme öz evlatlarına, bala çağalarına gözden dillen goramak için Allah Teala şu dogany edip, şolar Allah Teala sığınıryan ekenler. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahirki peygamber olan peygamberimiz hem aktıklarına şu görünüşte näme doga dilek edip, gözden dillen şeytandan ve mörmöceklerden aktıklarını Allah Teala sığınıryan eken, Allah Teala'dan pena gorag dileyen eken. Biz hem musulman doganlar peygamberimizin sünnetine eğerip, peygamberimizin tapşırığına eğerip, peygamberimizi görelli alıp eger özümüzi, malımızı, çağamızı näme gözden dillen gorajak bolsak şu doga dilekleri öwrenip şu doga dilekleri etmel çağalarımıza. Gözden dillen Allah'ım bizi gora deyip näme şu doga dilekleri ya tutmaly, ya tutup bilmesen ya tutyançan öz dilinden aýdy bermeli. Ey Allah'ım bizi gözden dillen gora biz sana sığınýas. Özüň bize näme pena ber. Özüň senden başga biz gorajak ýokdur deyip näme öz bilýänçe sözlengen Allah Teala sığınıp Allah Teala'dan dilek etmeli musulman doganlar. Ve bundan daşkarı hem musulman doganlar gözden dillen, umumuna cadıdan ve şuna meňdeş zatlardan goranjak bolsak köprak Fatiha, Ayetül Kursi, İhlas, Felak, Nas surelerini köprak okap durmaly. Ne şu zatların umumuna Kur'an'ın özü bir Kuran-Kerim'in özü bir şifa hususan şu yani ağdan surelerimizi ve ayetler okumaklık barada yürüte hadisler gelen şolun üçin däme şolary okap Allah Teala'ga sığınmaly.
Şuları okap Allah Teala'ya sığınmalı ve Allah Teala'dan dilek etmeli ve Allah Teala'dan pena dilemeli. Ve yine bir bellemel husus musulman doganlar bu göz degmek barada bizim gözümüz başka birine degip biler. Ondan göz degirmek dine bir yaman adamların işi değil. Gow adam hem näme bir zat gow varsa ya bir zat gen varsa göz degirip biler. Hatta bir kişi öz çağasına hem öz mal mulkuna hem hatta öz ayalına hem näme öz yakynına hem näme göz degirip bilýär. Şonuň üçin musulman doganlar bizim başka birine gözümüz degmezligi üçin özümizde, malımızda, canımızda, çağamızda ya da komşuda, umuman özümizde ya da başkasında bir gowzat görsek ya bir zat gen görsek halasak näme etmeli? Peygamberimizin bize öwredi şalakka bereket duasyny etmeli. Ona hilek bolýar. Peygamberimizin İbn Majah'da, İmam Ahmed'in Musnad'ında ve İmam Malik'in Muvattas'ında gelen bir uzun hadisi var. Şol hadiste bir sahaba başka bir sahaban teninin aklyny görüp, gen görüp näme? Göz degirýär. O şol sahaba näme yere ýykylyp düşýär. O näme erwet bolýar, o näme rahatsızlanýar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göz degiren kişä, göz degiren sahaba şeýle diýär. İza ra'a ahadukum min ahihi ma yu'jibuhu falyad'u lehu bil baraka. Eger sizden biri musulman doganynda bir zat gen görse ya da gow görse ona bereket duasyny etsin diýär. Bereket duasy diýärmiz nähilek bolýar musulman doganlar ýürüýte bir näme dua görnüşi gelmedik Peygamberimizden. Umumy bereket duasy diýär. Şu sözler bilen şeýle dua dilek edip bileriz bir gowzat görsek. Misal üçin barakallahu lek, barakallahu aleyk, tebarakallahu aleyk, barakallahu fik, maşaallah, tebarakallah, Allahümme barik aleyh. Şuların hemmesi näme manyny berýär? Allah mübarek etsin, Allah bereket bersin, Allah isledi, Allah'ın isleýişi alak bolly. Hawa näme Allah'ım mübarek kıl diýen manylar berýär şuların hemmesi. Köpüýümiz küçükligimizden eşitýänler, garylymyzyň dilinden hem eşitýänler. Bir söz var halkımızın içinde. Ol hem näme? Berekellah diyen sözü. Berekellah diyen sözü. Şul berekellah diyen sözü näme? Bir könelerimiz bir gowzat görse, bir gowja çağı görse, bir gow iş etse berekellah diýerler. Şu berekellah sözüň asly musulmanlygynyň asly näme? Barakallahu fik ya da näme? Barakallahu aleyk ya da barakallahu lek diyen dogadan gelýär. Şoň üçin berekellahyň öňe wagtyň geçme bilen ütkap kemelipdir. Asıl görnüşinden bozulypdyr. Şunu dogry görnüşde aýtmaly. Barakallahu lek, barakallahu aleyk ya da barakallahu fik. Allah mübarek etsin. Allah bereketli etsin diýip näme? Şuna ýekeje söz şeý diýip aýtsak, başgasyna näme? Bizim gözümizin degmezligine sebäp boljak we goraljak şol kişi Allah Taala şol näme? Gorajakdyr. Başka bir husus musulman doganlar gözden dillen goranmak üçin şu ýanky aýdanlarymyzdan başka Peygamberimizin öwredenden başka çäreler gözlemek dogry däldir. Şuňa gowun söýreliň. Peygamberimizin öwreden çäresinden başka çäre gözlemeklik, başka zatlary etmeklik dogry däldir. Hawa hemmemizin bilişimiz ýaly halk içinde giňden ýaýran zatlar bar, köpden var, köp kişi tarapyndan näme? Şul edilip gelinýär. Ol hem näme? Gözden dillen goranmak üçin dürli zatlar asýar halk. Özüne, öýüne, itine, pişigine, düýesine, goýunyna, sygyryna da asyp ýörler bu zatlary. Näme üçin? Gözden dillen goranmak üçin. Näme asýarlar? Misal üçin ýanky alaja, şah, doňuzyň diýişi, zynjyr, ýyrtyjy uşuň penjesi, goýunyň aýagy, ýa bolmasa ýyrtyk köwüş, ulyada kiçi malyň kellesini asmak, kelle çanany asmak, käbir burçasya. Käbir näme? Burçasya. Plan mazarlykdan gelen duz diýär mysal üçin. Plan mazarlykdan getirilipdir. 360-dan getiripdir. Aýşanyň gelen duz diýip duz asya. Ya bolmasa belli bir pirin suratyny asýarlar, goşa babaň suraty ýa şuňa meňzeşdiýen ýalakka. Käbir nal asya, dagdan asya. Ya bolmasa näme? Käbir gözden dilen gorajak diýip gurşun guýdurýar. Ne şu sanalan zatlar o mundan başga zatlar ba yere ýurda welaýete wara ütkap durýar. Şuňa meňzeş zatlar asmak gözden dillen gorasyn diýip musulman doganlar şu bir düýünden batyl, akla ters, dinimize ters iň möhüm zatam. Hut Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öwreden ýoluna ters. Kur'any ters şu zatlar asmaklyk. Şoň üçin şu zatlaryň hemmesiniň hökmi ulama diýär haram diýär. Haram gadagan. O şu zatlar assaň şirke girýär. Şirke girýär. Çünki şu zatlaryň hiç birini asmaly, şu zatlar bilen şeýdi goranmaly, gözlenilen hiç bir näme dinimizde Kur'an sünnetde beýle bir zat ýok. Din bunyň tamamen tersine öwredýär. İslam
insanlar şuna menzeşatlardan halas etmek için batıl ırımlardan, batıl düşüncelerden hiç kimin düşünmeyen, pikirini etmeyen, enemediptir, bağamadiptir deyip edip gelen peydasız ve dine ters zatlardan peklemek için geldi İslam dini. Adamların yaşayışını ve pikir düşüncesini. Şoň üçin musulman doganlar şu zatları gözden dillen gorasın deyip asynmaklyk hem dine ters hem akla ters. Hawa näme bolsa bolsun, nähilik zat bolsa bolsun, yere ýurda göre ütkaplar diýdik, şulan hemmesi dine ters zatlar. Tersligine nerden aýdýa ulamalar? Peýgamber bilen hut özi aýdýa şu zatlary. Hut özi şu zatlaryň gözden dillen goramaly däldigini peýgamberimiz haber berýär. Çünkü bu zatlar musulman doganlar göz degmek diýilýän täze däl. Ta insaniýet dörany bäri durul jemgiýetlerde hatta başka anlaşlarda hem göz degmekligiň bardygy tasdik edilýär. Çünkü hakykat we täsiri bar durmuşymyzda görülýär. Şoň üçin başka anlaşdaky adamlar hem başka milletler hem şu göz degmegini tasdik edýärler. Olarda hem şu göz degmek bar we köneden bar. Ta näme köneden bar. İslam gelmedinden öňem göz degmek diýen zat Araplarda hem bar eken. Ve Araplar hem şu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelenne, İslam gelenne Araplar hem ýanky ýalakka balyk kulak, ýanky ýalakka durly ýüpler, şuna meňzeş zatlar, her hilçek zatlar ellerine, gollaryna, insan çağalaryna, düýelerine dakýan ekenler. Haçanda şunda Peygamberimiz gelenne, şu zatlar görenne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlaryň hemmesini gadagan edýär we şu zatlaryň şirkdigini haber berýär. Delilimiz näme musulmanlar? Delilimiz birinci hadis Ahmet'te geçiyor İmam Ahmed'in kitabında, hadis kitabında. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men allaka tamimatan faqad eşrek" diye. "Men allaka tamimatan faqad eşrek." Kim temime dakynsa, asynsa şirk koşdyk bolar diye. Temime näme musulmanlar Arap dili sözlüklerine barsak, ulusundan kiçisine hemmesine barsak, temime näme diýip nädip düşünürýärler? Gözden dillen goraýar diýen guman bilen insanlaryň özlerine çağlarına, mal garalarına dakınyan, asınyan göz moncuklary, tumorlary we şoňa meňzeş zatlary Arapça temime diýilýär. Hawa İslam gelmedinden hem ýanky diýişmalykka Arap jahiliýe Araplar şu zatlar dakınyan ekenler. Ýeke sözlen aýdylýar temime. Çünkü yerden yere göre, ýurda göre, halka göre ütkap dur bu zatlar. Hawa her halkyň özü üçin hem gözden dillen goramak üçin asynyan zatlary bar. Şoň üçin näme şulan hemmesine bir sözlen jogap berler. Temime. Näme bolsa bolsun adi, nämeden ýasalan bolsa bolsun, şu gözden dillen gorasyny diýip asynyan zatlaryň hemmesi temime we şularda kılmak Peygamberimiz şirk diýip aýdýar. O ýeke hemmesini sanajak bolsaň bir kitap ýazmaly boljak. Alaja diýip, ýa-ni sana işimi alaka nalli, goşun şahy diýip, balyk kulak diýip her ýurda wara halka wara ütkap dur. Şunun hemmesine Arabi dille ýeke sözlen näme temime diýilýär. Temime. Ve Peygamberimiz hem diýär: "Kim temime dakynsa Allah'a şirk koşdyk bolar" diýär. Gözden dillen gorasyny diýip temime dakynsa, ýa-da çağasyny daksa, öýüne assa, itine assa, pişigine assa, düýesine assa tapawdy ýok. Şunu dakynan asynan Allah'a şirk koşan kişidir diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ýene de Ahmet'te, Tirmizi'de ve Nesai'de, Hakim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men taallaka şey'en ukila ileyh" diye. Kim gözden dillen goranmak üçin bir zat asynsa, şoňa tapşyrlar diýip aýdýar kıyamet güni. Şoňa tapşyrlar diýdik, onda bir peýda ýok, ýardamsız taşlanar, peýdasız ýardamsız galar diýip ulamalar düşünürýär. We ýene de Ahmet'te geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki İmam Hakim ve Zahabi näme şu hadise sahih diýip aýdýarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men taallaka tamimatan fala atamma Allahu leh. Ve men taallaka wad'atan fala wada'a Allahu leh." Boynuna diýär temime asanyň işini Allah tamamlamasyn diýär. Peygamberimiz şoňa käýin şwerýär. Kim gözden dillen gorasyn diýip boynuna bir zat assa, Allah şoň işini tamamlamasyn. Ya bolmasa balyk kulak dakany diýär, Allah gözden goramasyn diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käýin berýär şol adamlara. Hawa näme? Käýin berýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gezek bir ýola usulga çykanna sahabalar näme? Bir tawşyryk bilen uğradyar. Ol tawşyryk hem näme? Peygamberimiz aýtdy diýär, düýeleriň boynuna diýär asylýan zatlary sahaba aýdýar. Düýeleriň boynuna asylýan zatlary peýkamyň kirşinden ýasalan ýa-da başga görnüşdäki bolsun, zatlary goparyň aýryň diýip diýär ilçi uğratdy diýip aýdýar.
la yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watar aw qiladatun illa quti'at. Hemmesi goporulsun dip aytdy diye. Peygamberimiz näme öz sahabalaryny ugra diye, ilçilerini ugra diye gidin diye. Şu diye görseňiz şu boyunna şuna meňdeşlatlar asylgy bolsa diye, ýa-ni alakka kirişden ýasalan, peykamyň kirişinden ýasalan ýa-da başga görnüşde bir asylyn bolsa diye şonu goporup aýryň şonu zyňyň diýip Peygamberimiz näme tawşyryk görüp öz ilçilerini ugratdy diye. Bu hadis hem Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Nesai'de, Ahmet'te ve İbn Hibban'da geçiyor. Görüşümüzde el musulman doganlar göz değme hak ve insan öldürecek derecede tesir edip bilye, hasse edip bilye ve gözden dillen qoranmak üçün Peygamberimizden rozuşal Allah'a sığınmalı, Peygamberimizden uğradan doğa dileklerini okumalı, Ayatul Kursi, Felak, Nas, İhlas, Fatiha surelerini okumalı. Ve özümüzde hem gözlegmezlik üçün birinden bir zat qowzat görsek, özümüzde, malımızda, canımızda, daşta uğramızda bereket doğasını etmeli. Näme diýmeliydik? Barakallahu lek, barakallahu fik, maşallah, tebarakallah, Allahümme barik aleyh diyen sözler bilen bereket doğasını etmeli. Emma bundan başka Peygamberimizden öğretmedik, yani halkın içinde könüden ýaýrap gelen, İslam'dan önkü hatta bar bolan bu yankı batıl inançlar var halkımızın içinde de var. Yankı aydın zatlarımız asmak, dakınmak, koşuna meňdeşatlar hut Peygamberimizin özü qadağan ediyor. Bu men sözüme de yankı okan hadislerimiz. Ya plan pirin, plan şeyhin, Arabistan'ın şunun sözü de hut Peygamberimizin sözü. Peygamberimiz şunu näme qadağan ediyor. O şu zatlan şirkliğini haber veriyor. Şu hususta musulmanlar onlar başka bir bellik zat halkımızın içinde şeyde bir gurrun ýaýradylan bidgatçılar tarapından. Bidgatçı kim? Dinle yok zatlar bar deyip, sogap deyip halkın içine ýaýradyp edip boran käbir kişiler var. O bu kişiler diýermiz fikir etmeň ýöne bir öz başyna gezip boran yok. Halkın içinde bular atlary molla. Halkın içinde buların atlary ahun. Halkın içinde käbirden buların atlary pir. Şey dip tanadylan kişiler var. Gurlastan pir, molla, ahun, aýşun alaqaty bir eýladam beýladam diýerler. Emma gıynansagam şul kişilerin kâbirlerinin näme bidgatçı, kâbirler bidgatçı dinle yok zatlar bar dip öwrediler. O şul kişiler tarapından eýam ençe meýil bar ýaýradylan we däme sady halk tarapından hem kabul edilip undanlyp boran bir gurrun wa ol hem şul kim gözden dillen goranmak üçin alaja we şoňa meňdeşatlar dakynmal däl diýse şol wahabidir diýen gurrun. O şey dip ýaýradylar. Kim gözden dillen goranmalyk üçin alaja zat dakynmak şirkdir diýse belki şol wahabidir diýen gurrun. Ina musulmanlar onlar şol bir ýalňyş gurrun. Ina şol gonu Peygamberimizin ýanky aýdan hadislere ters gurrun. Kim bolsa bolsun ady, nirde okan bolsa bolsun, nirde okadylan bolsa bolsun, isla ady pir bolsun, müftü bolsun, imam bolsun tapawudy ýok. Kimiň sözi Peygamberin hadisine ters gelse şol adamyň şu sözüni terk etmeli bolýar. Şuna da allanmalyň. O şu gepi ýaýradýan adamlaram towa gelsinler. Men sözümler, muň sözümler, planyň sözülen hereket etmek gerek gel. Ilim bilim döwrüne ýaşaýas. İslam kitabyna, İslam hadis kitabyna, İslam meselene ýetip bolýar, tapyp bolýar, alyp bolýar. Jana dip sorap bolýar dünýäň ol ujunna alimlerden, ulamalardan. Soran we gözlen. Hatta Hanefi mezhebiň kitabyna biziň mezhebimiz Hanefi we ýurdumyzda aglaby bölek. Yüzdeyiz hemiz Hanefi diýýär. Hanefi mezhebiň kitaplarına alaja dakmaklyň şirk diýilýär. Şonuň üçin şul kişiler towa gelsinler, halka azdyrmasynlar, halka allatmasynlar. Towa etsinler, gözleň açyň kitaplaryňyzy okan. Hanefi diýär şulardan sorasaň, açyň kitaplaryňyzy okan, gözleň ýanky hadisler okuduk, nirde geçýänini aýtdyk. Siz hem şu hadisler açyň okan, şu hadislerin şerhine seredin. O towa edin, halkyna näme şey dip näme ýalňyş ýola çağırmasynlar, towa etsinler we halkymyz hem şul kişilere allanmasynlar, ady kim bolsa bolsun. Egerde kim unutmaň we bilin, egerde kim diýse ki alaja dakmalal diýen kişi wahabidir diýse şul adam jahildir. In pesinden şul adama diýip boljaklar, şul adam jahil, öz näme diýeni bilenok, şul atlary ýetmendir şol adama. Ondan aňyrda da bilemek näme niýetler, näme haýsy düşünje bilen diýerler, Allahu alem, Allah bilýär. Emma biz ýene ýaşy guman edýär şol kişiler barada bilýän däller, eşden däller diýäs. Şoň üçin diýäs, ina eşitmedik bolsaňyz eşidin, gözlen kitaplara seredin, towa edin we halka näme dogry zady ýetirin, ýalňyş maglumat berip halky bir-birine düşman etmeň diýip aýdýar.